Beyik Tanrı Tağalanın adı bilen. Assalamu alaikum hormatly internet dünyasından qiziqlanan dostlar. Hemmäňiz sag we salamatlikda yaşap ýören bolsaňyz diýip umid etýän. Bu videoda elektrik teskire we onuň ähmiýetleri barasyndan aýdyp geçmek isleýän. Teskire näme? Näme üçin döwletler elektrik teskire ardyş berýär? Bu bir gerekli zatmy we hemdäl? Eger de şular ýany soraglar sizleriň hem fikriňize gelýän bolsa, onda şular ýany soraglara bu videoda jawap tapmaňyz mümkindir. Hani onda bu videonu ahirine dinläp, izarlap we hemde dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Teskire her bir döwletde her bir ýaşaýjynyň kimligini, huwiýetini, haýsy jografyada ýaşaýanlygyny we oşol ýerde tabiýlygyny aňlatýar. Oşonuň üçin hem döwletler milletlerine teskire berip onu hödürleýär. Hawa, öňkü teskire bilen elektrik teskireniň juda hem farky bar. Elektrik teskirede bolsa her hili suhuletlere tapmagymyz mümkindir. Elektrik teskire barlygy ölkämiziň ösmeginiň, özgerişiniň we fişraptynyň nişanydyr. Elektrik teskire bilen biz aňsatlyk dünýasyna tanyşyp bolýarys. Misal üçin, eger biz mukaddes İslam dinimiziň 5-nji binasyna ýerine ýetirmek üçin haja gitmek islan bolsak, onda biziň elektrik teskireli bolmagymyz gerek. Eger biz il ulus tarapyndan ýurdumuza wakil saýajak bolsak, onda raý bermemiz gerek. Raýy elektrik teskiresiz berip bolmaýar. Huda hahlamasyn. Başgalamızda tezlik wagtda hasta, yani kesel geçe tapylýar. Onun alajy üçin başga ölkelere gitmesek boljak däl. Şol wagtda hem bizim gitmemize sebäp bolýan elektrik teskiresidir. Eger de döwlet tarapyndan mali ýardam beriljek bolsa, onda bizler hem onu ele geçirecek bolsak, elektrik teskireli bolmamız gerek. Aziz adamlar, eger de bir köşede elektrik teskiresi bolmasa, şol adam goya şol ýurtda, gaçaky ornunda goya hem tabiatsiz ýaşaýan ýanydyr. Aýratynam biz türkmenler Afganistanda döwlet tarapyndan hak beriljek bolsa, biz 5-nji orunda diýip faryat etýäris. Eger de biziň teskiremiz bolmasa, onja hem gelip bilmez. Gelin onda bizler hem teskire alıp, barlygymyzy bildirip, nüfuzumyzyň gatyna gat goşaly. Hoşluk bilen elektrik teskiresi bütün Afganistana ýaýrap, häzir Antkoy gapysyny hem qakyp geldi. Gelin bizler hem qakylan gapyny açyp, elektrik teskire adymyzy sapt edelim. Elektrik teskire alyň, kimligiňizi erk saklap, barlygyňyzy bildirin. Biz aldyk. Siz hem alın.